Bagt diýlen zadyň barlygy owul ahyrda çyn bolsa, bilgin bagtyň daş ýardygy bu dünýäde ejeň bolsa. Çaga wagtyň bir deň duşuň oýunjagyny güjeňlese, menne ýok diýip çıtma gaşyň alyp berer ejeň bolsa. Toýuňda da ýatyňda da jan köýerleriň jem bolsa, şolaryň arasynda da nähil bagyt ejeň bolsa. Aladalar hemme yeter, käte ýüzüňde çaň bolsa, öde süpürler gider, ýanyňda sen ejeň bolsa. Birden çaý içip oturýan, käseňde boýçy çom bolsa, başgalara garaşmakan, gapyňdadyr ejeň bolsa. Dilinde kä şükür toba, işin ilerläp oň bolsa, razydyr senden käbäň. Barlap göräý ejeň bolsa. İntizar göz bilen qarar, ýolaşaýyň akşamlansa, bilýänin öwrüder sargar, ojoňyzda ejeň bolsa. Garaşmaga başlar onsoň, girer çykar injalmasa, geleningden hemmeden öň ojak gerer ejeň bolsa. Dünýäleriň doludurlar, ulam bolsaň, kiçem bolsaň, ýürejiň suwludurlar, gapdalyňda ejeň bolsa.